Bu ay, kosmostaki en yakın komşumuz. Ondan öğreneceğimiz malumatlar Güneş sistemimizin galan bölüğünü öğrenmemize kömek edip biler. NASA'nın Elora Alem gemisi kömeginde ayımızın yüzünü, täze görünüşler ve has giyiniş barlamamıza mümkün bolyar. Gelin size ayın yüzüne bir yola çıkarayın. Birinci gün vatara gideli, ayın bize bakan tarafının arka yüzüne. Bu ullokan struktura, bir ay kriteri, oryantal howdanı. Bu yerde Elora'dan gelen yüzünün kartasını, Grail'den gelen kartanı birleştirip bilyarız. Bu malumatı seyredip ayın yüzünün aşağında nähili geologik hadisanın bolyanını bilip bilyarız. Indiki durulgamız kän bir güneş görmeyen bir yer. Güneş sistemindeki en soğuk yerlerin birisi. Ayın gün ortası, belliklenen nokotlar, güçlü buzlar, yani soğuk bariyerleri. Bunu Elora gemisinden gelen malumatların kömeginde bilip bilyarız. Şol korabıl Shackleton kraterinden malumat üýşürip 20 kilometr giňişliğine ve 4 kilometr çuňluğuna. Emma bul hem dünya ay sisteminin içindeki en ulu krater ýanyna hiçtatdyr. Günortadaky Atken howdany ayın uzak ýüzünde bolan bu howdan 2500 kilometr uzunluğuna ve 13 kilometr çuňluğundadyr. Howdanyň ýaşyny entek bilemzok. Emma ilkinci 1960'larda ayın beylik tarafına uğradan karablın kömegi bilen bu howdandan habarymyz boldy. Elora gemisi diňe ayın dünýäden görünmeýän ýüzüni ekspertiz etmegimizi däl, eýsem ayın bize ter tarapyny hem barlamamyzy kömek etýär we täze maglumatlara baryp bilýäris. Bu Tycho krateri takminan 100 milyon ýaşynda. Bu görýänmiz ay gemisinden yani Elora'dan gelen surat. Ortadaky depäniň üstünde 100 metre giňişliğine bir daş var. Emele gelşi bolsa entägem bir syr. Ayın yüzüne dowam edeliň. Ine geljekde barlawlar üçin üýtgeşik bir bölüge, bol mukdarda we tapatly gök daşyna we volkanlary görüp bilýäris. Bu ýerde krateri gaty uly ýagtylygy var. Hatta dünýäden göz bilen görmek hem mümkün. Aristarchus platosuna hoş geldiňiz. Bu ýerde ayın volkan tarihi hakynda köp maglumatlar berip biler. Ay diňe geljek üçin ekspertize edemzok. Geçmişdäki gidilen ýerlere hem seredip bilýäris. Meselem bu yer Apollo 17'nin gonan yeri. Traus Litton Volley. 3 günläp astronotlaryň ay ýüzündäki gezen ýerleriniň ýyzlaryny entegem görmek mümkin. Hatta Elora entegem ayda duran Apollo 17 aya golan lander we ayda sürülen ulagyň suratlaryny düşürmäni hem başardy. Gideliň soň duragymyza. Bu ýerdäki cisimler ýa diňe kölegi aşagyna ýa diňe güneş alýarlar. Bu ýer aýyň demir gazy we Elora gemisinden gelen maglumatlaryň kömeginde alymlar 10 ýyllar hatda asyrlar boýunça nädip güneş görýänini ýa-da kölegide bolýanyny bilip bilýärler. Geljekde bu ýerde güneş energiýasyny çykarmagymyzyň mümkin bolup biljekligini hem aýdyp geçdiler. Aya täzeden haçan gidileceğini bilemzok. Emma bolup bildiğinden çalt bolmasy, giç bolmasyndan gowdur. Indiki videomyza çenni sag bolun.